Badıgar yerdäl aşkyň meydany. Munna käte otly köýnek geýmeli. Aklym hayran eden neçik sögdaby. Eger söýjek bolsam, çyndan söýmeli. Bir pursatlyk bu dünýäni gülleden gözüňimde gally elwan öýmeli. Ömür ýatlamadan gidip bilmedim. Eger söýjek bolsam çyndan söýmeli. Erkin gidip demin deme degenine edebi eşretden öňde goýmaly. Söýgü päk bolanda galýar belende. Eger söýjek bolsam çyndan söýmeli. Diýmeli däl sen bolmasaň senem jan. Çyn aşyklar päk söýgüni duýmaly. Söýgüni anjatsaň aşyklar anjar. Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Yoksa onun yetik azabı vardır. Hem güzabı vardır, yanıp köýmeli. Çyn bilen söýýäniň kalbyndan nurdur. Eger söýjek bolsaň çyndan söýmeli. Söýgü hakyň aşyklara peşkeşi. Manisidir başarmasaň duýmagy. Meniňem ýaşlara etjek wesiýetim, eger söýjek bolsam, çyndan söýmeli.